Avtolog satın alayanızmı? Onda sizin üçün gowy habarymyz bar. Inni täze avtolog satın alanmagyňyz kaska ihtiýaçlanýaryny göni avtosalonyň özünde resmileşdirip bolýar. Покупаете автомобиль? Есть хорошая новость. Оформить каско теперь можно прямо в автосалоне при покупке нового автомобиля. Bu hyzmat resmi kepil ihtiýaçlanýaryş kampaniýasynyň we AKBD avtosalonynyň arasyndaky täze hyzmatdaşlyk netijesinde elýeterli boldy. Такой сервис стал доступен благодаря новому партнерству страховой компании «Resmi Kepil» и автосалона «Akbedev». Inni müşterilerin avtolog satın alanlarından soň ihtiýaçlanýaryş polisini resmileşdirmek üçin goşmaça wagt sarp etmeklerine zerurlyk ýok. 10 000 manada çenli ihtiýaçlanýaryş goragyny ulug satın alan prosedurunda alyp bilersiňiz. Теперь покупателям не нужно тратить дополнительное время на оформление страхового полиса после приобретения машины. Страховую защиту с лимитом покрытия до 10 000 манатов можно получить сразу при покупке автомобиля. Ozalqysy ýaly ihtiýaçlanýaryş polisini Resmi Kepil kampaniýasynyň ýurdumyzyň ähli welayatlaryna hereket edýän ofislerinden resmileşdirip bolýar. Täze ulgamyň ýene-de bir artykmaçlygy ihtiýaçlanýaryş ýagdaýlary ýüze çykanda urukdurulmagdyr. При этом оформить полис, как и раньше, можно в офисах компании «Resmi Kepil», которые работают во всех вилаятах страны. Еще одно преимущество новой системы – сопровождение страховых случаев. Eger avtolog ýolulog hadisasyna uçrasa, ol hyzmatdaş tarap bolan Garagum ulug servis merkezine uğradylýar. Если автомобиль попадает в ДТП, он направляется в партнерский сервисный центр «Карагум-Улаг», где проводится диагностика, восстановительный ремонт и возвращение автомобиля в первоначальное состояние. Ol ýerde avtologyň anyklayş we dikeldi işleri geçirilip, ulug öňkü ýagdaýyna getirilýär. Çeýlelikde müşteriler üçin dogly hyzmatlar toplamy döredildi. Avtolog satyn almak, ihtiýaçlanýaryş goragyny resmileşdirmek we zerur bolan ýagdaýynda professional derejedäki awatlaş işlerini geçirmek. Таким образом, для клиентов выстроен полный цикл обслуживания: покупка автомобиля, оформление страховой защиты и при необходимости профессиональный ремонт. Bellemeli möhüm zat, kaska polisini diňe AKBD avtosalonundan ulug satın alanlar däl, eýsem öz ulugynyň ygtybarly ihtiýaçlanýaryş goragyny öpçün etmek isleýän avtolog eýleriniň hem ählisi resmileşdirip bilerler. Has giňişleýän maglumaty millinson.com saýtyndan Важно отметить, что оформить полис каско могут не только покупатели автосалона Akbedev. Услуга доступна всем владельцам автомобилей, которые хотят обеспечить своему транспорту надежную страховую защиту. Более подробную информацию читайте на нашем сайте или в мобильном приложении.